Türkmenistan'a daşary urda çıkarılan valyuta muktary azaldyrly we şertleri agyrlaşdyrly. Türkmenistan'da dowam edýän ykdysady krizisiň fonunda finans taýdan raýatlara garşy girdirilen çäklendirmeleriň ýygyderli ýagdaýda agyrlaşdyrylýanyny habar berilýär. Bu çäkde söwda ýa-da başga sebäpler bilen barýan raýatlaryň daşary urda çıkarýan valyutasynyň muktary azaldyrly. Azatlyk radiosuna anonim ýagdaýda maglumat beren bir raýatyň aýtmagyna görä 16-njy iýuldan başlap Türkmenistandan daşary urda çıkarılan valyutanyň muktary 3000 Amerikan dollarynyň gymmatyny geçmeli däl edilipdir. Başgaça aýdylanda ýolagçylaryň Aşgabatyň aeroportuna ýany bilen alyp barýan valyuta görünüşiniň muktary 10.000 dollardan 3.000 dollara çenli azaldylypdyr. Şeýle-de raýatlar daşary urda ýany bilen alyp barýan valyutasy barada hökmany suratda gümrüge beýannama bermeli edilipdir. Bu maglumaty Azatlyk radiosynyň ýurdun içindäki çeşmeleri bilen bir hatarda İstanbul'a sewda gatnaýanlar, migrantlar we dürli saý sebäp bilen daşary urda çykan raýatlaram tasdiklaýarlar. Häzirdiňe valyuta muktary azaldylmady. Daşary urda sewda üçin valyuta çykarmaň şertleri agyrlaşdyryldy. Türkmenistana daşary urda valyuta çykarjak bolsaň gaty görgü, gümrükde ilki bilen senden ýurdun içindäki Daýhan bankda ýa-da Senagat bankda näçe puluň bardygy hakynda has soralýar. Ondan soň sewdegärdiň barada şahadatnama talap edilýär. Ýygnanam gümrükde berilen şahsy salgyt resminamany görkezýärler. Näçe ýyldan bäri sewda bilen meşgullanýan bolsaň, şu wagta çenli eden pul aýlanşyňdan döwleti tölen salgyt muktaryň barada jikmejik maglumat görkezmeli. Mundan owul 3 ýyldan 5 ýyla çenli bolan möhletdäki salgyt tölewlerini görkezmeli. Häzir bolsa aýlyk salgyt tölewlerini görkezmeňi soraýarlar. Ondan soň gümrük işgärlerine haýsy döwletlere sewda gatnaýanlygyň we getirýän önümleriň haýsy ýurtda öndürilen barada jikmejik beýannama bermeli. Şol sewda gatnaýan döwletleriň banklaryna puluň bolup bolmanyny soraýarlar. Valyuta barada talap edilen resminamalary döwlet edaralarynyň jemläp aljak bolsaň, şolara berilmeli para peşkeşiň muktarym häzir 1500-den 2000 dollara barabar bolýar diýip İstanbul başda bolmak bilen dürli ýurtlara sewda gatnaýan türkmen sewdegärleri gürrüň berýärler. Mundan owul sewdadan gazanýan girdejiň Türkmenistana bank kasaňynda duran mahaly oňa şol bank tarapyndan belli bir mukdarda göterim berilýärdi. Häzir bolsa banklar müşterilerine göterim tölemegi goýbolsun etdi we kämahal bir bahana tapyp oň ujundan kesip galýan wagty bolýar. Ýöne muňa garamazdan Türkmenistanyň sewdegärleriň pulunyň hökmany suratda bankda durmalygy barada görkezme berilen. Daşary urtlara gatnap sewda bilen meşgullanmaň şertlerini anha şeýle juda yaramazlaşdyrdylar. Daşary urt bankyna puluň bolaýsa kanuny jogapkärçilige çekiljekdiňi duýdurýarlar diýip anonim ýagdaýda Azatlyk radiosy bilen gürrüňdeş bolan İstanbul'a gatnaýan zenan sewdegärler aýdýarlar. Dürli sebäpler bilen daşary urtlara çykandan soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmenistanly raýatlaryň aýtmagyna görä, sewdadan daşaryn, dynjalys, saglyk ýagdaýy, okuw ýa-da başga dürli saý sebäpden daşary urda valyuta çykarjaklar Aşgabatyň aeroportuna barmazdan ýaşaýan we işleýän ýerinden özüniň pul girdejisini görkezýän resminama almaly. Raýatyň finans ýagdaýy baradaky resminama 3 günden soň berilýär we şol ruwatyň özüne oň ýagdaýy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň maliýe bölümine habar berilýär. Ol resminamany soň Aşgabatyň aeroportunda Milli Howpsuzlyk gullugynyň maliýe işgärini görkezmeli. Daşary urda barýan mahaleň ýanynda ekidip barýan valyuta muktaryny soň olar şol girdeji ýagdaýyň baradaky hasabat dilen deňeşdirýärler. Hemme maglumatlar dogry gelýände ýanyndaky valyutaň we näme sebäpden şeýle pul bilen daşary urda barýanyň hakynda bir sorawa çekýärler. Sözü jemlesek, sewdegärleriň we ýöneköy raýatlaryň daşary urda çykarýan valyutalar barada baştan geçirýän ýagdaýlary bilen baglanyşykly degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir maglumat ýa-da garaý çalmak Azatlyk radiosyna başartmady.